qat ýakyny. Şol aydymlardan meň ýüregime ýakyny halkymyzyň söýüp dinleýän aydymçysy Halipa Nur Muhammed Meradowyň öz döwrüne ýerine ýetiren ajaýyp aydymy mektep ýyllaryň aydym. Bul aydym diňe meniň däl ähli türkmen halkynyň gulagyna galan aydym bolsa gerek. Sebäbi bul aydymda ullukan türkmençilik symtaş gyýylan nädi? Gerçekleriň mertligi, söýgüň iň süýjisi, ilkinji söýgü ussatlyk bilen janlanýar. Häzir mümkin bolsa şol aydym ýerine ýetirip beräýin. Onu siz sahnamda çağırýas, mehriban ileşler, gepleşigimizden daşlaşmaň, owallar faýdalaşan natly gepleşigimizde tomaş edin.
بذواتنا.com